Sapar Murat Niyazowyň adyny götüren şäher gastahanasy ýylar tarapyndan köp barlayan lukmançylyk edarasy bolmagynda galýar. Şol bir wagtyň özünde de gastahanadaky şertler barha yaramazlaşýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu lukmançylyk edarasynyň şertleri barada habar berýärler. Bir wagtlar onlar çylmyndan nodal awryly hasaplanýan bu lukmançylyk edarasy indi hatda aşa sada şertleri öwrenşen hastalary da gorkulýar. Oğuzhan adyndaky merkezi köçede ýerleşýän gastahananyň daşy goňşy binalardan kän bir tapawutlanmaýar. Olaryň daş tarapy boýalan howlusy tertipli. Ýöne içeride hastalar baştan geçirenlerini elihinç diýip ýetlendirýärler. İstan ýaňa otoglarda bolar ýaly däl. Gireninde peşöwüň ýyzy burnuňa urýar, gözüňi ýaşardýar. Dip habarçymyz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä düşeklere peşewiň ýyzy siňipdir. Düşekler taxta bitden doly we otoglaryň içinde saçakçy köp. Düşekler, ýorgunlar we ýatyklar ençeme ýyl bäri täzelenmändir. Keselhanada düşürilen video ýazgylarda könölüp ýukalyp giden düşekler bilen örtülen köne krawatlary, golayda renklenmedik diwarlary we çataçan pol plitalaryny görmek mümkin. Palatalardaky penjireler şeýle bir köne we çagşan welin olar açylmaýar. Käbirler bolsa açyk we ýapylmaýar. Penjirelerde tutawaç ýok. Käbir palatalarda hassalar arasa howasyz ýatýarlar. Beýleklerde bolsa şemal urýar. Keselhananyň içindäki gapylar ýapylmaýar. Ýapylsa da açylmaýar. Dip habar çaýdýar. Otoglaryň arasaçylygy hem kadaly däl, arasaçylyk işärlerinden gaty çäkli serişde berýär. Otoglary hajatxanalary 3%lik klor ergini bilen ýuwmaly bolýarlar. Olar şol suwukluk bilen hassahanyň otoglaryny mata bölegini batyryp ýuwýarlar we sirýarlar. Dip habarçy gurrun berýär. Keselhananyň işärleri anonim gurrundaşlykda bu ýagdaýy döwlet tarapyndan maddi goldawyň gowşaklygy bilen düşündirýärler. Olar awatlaýyş, arasaçylyk we beýleki zerurluklar üçin ýeterlik pul berilmeýär diýärler. Habarçynyň sözlerine görä hajatxanalarda kagyd hem el ýuwma üçin sabun ýok, antiseptikler asla göz öňünde tutulmandyr. Bu şertlerde näsaglar diýeri dermanlardan başlap arasaçylyk we beýleki zerurluklaryny hem-de adygyny öz hatawyny üçin etmäge mejbur bolýar. Keselhanadaky iýmit adatça suw gaynadylan buğda ýa-da başga bir däneden edilen bulamakdan ibarat. Azatlyk radiosynyň hastahanadaky ýagdaý barada bu lukmançylyk edarasynyň resmileri bilen gürleşmek synançygy netije bermedi. Niýazow adyndaky keselhanadaky şertler we hyzmatlar ýyllaryň dowamında esasan soňky bir näçe ýylda erbetleşdi. 2019-njy ýylyň noýabr aýynda keselhananyň gysgaly kömek bölüminde lift bozuldy we bu adam helakçylygyna ýetirdi. Bozulan liftler bir näçe aýlap bejerilmedi hem lukmançylyk işärleri hastalary baskançaklarda götürüp düşürmäge mejbur boldy. Niýazow adyndaky keselhanada bejergi alan ýataglaryň aýdyşýaly olaryň ar şikaýetleri netije bermeýär. Lukmanlar şikaýet edýän ýataglara täze lukmançylyk merkezlerine ýüz tutuň diýärler. Habarçylaryň sözlerine görä köpçüligiň Niýazow keselhanasyna barmagynyň sebäbi pes girdejili adamlar üçin beýleki şäher hastahanalarynyň hasam erbet hasaplanýanlygy bilen baglanşykly. Täze gurulan häzirki zaman lukmançylyk merkezlerindäki we klinikalardaky hyzmatlaryň bahalary bolsa köpler üçin el ýeterli däl. Mundan başga da bejergi üçin tölek diňe bir resmi narh bilen çäklenmeýär. Köplenç üstüne para hem bermeli bolýar. Onuň mukdary käwagt bejerginiň resmi bahasyndan hem ýokary bolýar. Hususan Daşgabatdaky neurologiki klinika ýerleşme üçin ortaça 10.000 manat möçberinde para sorulýar. Bu Türkmenistanyň Merkez Bankynyň kursu boýunça 2800 Amerikan dollaryna barabar bolýar. Soňky 10 ýylda Türkmenistanda onlarça lukmançylyk merkezi guruldy. Olaryň köpüsi paýtagtda ýerleşýär. Türkmenistanyň ýolbaşçylary häzirki zaman saglyk merkezleriniň gurulşyny ýurdun saglygy saklaýyş puwdagynda gazanylan üstünlük hökmünde görkezmäge çalyşýarlar. 10 oktýabrda Türkmenistan saglyk işgärleriniň gününi belledi. Ýurtda 30 ýyl şemeti milli saglyk programmasy hem hereket edýär. Türkmen resmiýetleriniň sözlerine görä bu zatlar saglyk puwdagynyň üstünliklerinden habar berýär. Halk maslahatynyň başlygy öňkü Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun saglyk puwdagynyň esasynda duranlaryň biri hasaplanýar. Ol prezident bolmazdan ozal 10 ýyllap saglyk puwdagyna baş tutanlyk etdi.
Mara welaýatyna dowam edýän paýta möwsüminde mejburi kampaniýalaryň besedilmeginiň ýygyny meýletin paýta ýygymçylary öz zähmetine ujuýup tölegleriň tölenilýändigini aýdýarlar. Ýygnalan paýtanyň her bir kilogramyna 50-60 teňe aralygynda töleg töleýärler. Çöl ýerlerindäki gowaça meýdanlarynda 1 kilogram paýta üçin 70-80 teňe töleg tölenilýär. Uzakly günüň dowamında 50-60 kilogram paýta ýyganyňda hem uly pul bolmaýar. Diýip ýerli ýygymçylar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Bu tölegler Abaşa dollarynyň resmi alış-salyş narhy boýunça takminan 15-25 sent. Gara bazar narhy boýunça 3-5 sent aralygynda bolýar. El bilen ýygnalan paýta hasylynyň tölegleriniň pes bolmagy meýletin ýygymçylary zähmete höweslendirmeýär. Şol bir wagtda gowaça ösdürip ýetişdirýän kärenneçi daýhanlar ýygymçylara tölenilýän ujuýup tölegleriň arasyna paýta ýygymyna adam tapmagyň kynlaşanlygyny, paýta ýygyjy kombaýnlaryň ýetmezçilik edýändigini aýdýarlar. Üstesine kärenneçiler ýygnalan hasyl boýunça dolu hasaplaşygyň paýta möwsüminiň tamamlanmagyndan soňra geçirilejekdigini belleýärler. Türkmenistany paýtaçy daýhanlar özlerine döwlet tarapyndan bölünip berilen ekrançylyk meýdanlaryna döwlet tapşyrygy boýunça gowaça ösdürip ýetişdirýärler. Bu ýygnalan hasyly döwletiň kesgitlen narhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Ödegidegine döwlet daýhanlary mineral dökünleri we oba hojalyk tehnikalary bilen ýeňillikli üpjün etmegi ödüsini alýar. Şilide Türkmenistany däp bolan tejribeleri görä paýtaçy ýer ýerleriniň ýygym möwsümine gapdaldan tölegli ýygymçy tutmagy ruhsat berilýär. Meýletin ýygymçylara köplen şer 10 günde bir gezek ýygyn paýtalaryna töleg tölenilýär. Bir tonna paýtanyň döwlet satyn alyş narhy Türkmenistany 2018-nji ýylda hiline we ýygnalan möwsümine görä 1355-2000 manat aralygynda ýokarlandyryldy. Nobatdaky paýta möwsümine 11-nji sentýabrda resmi taýdan badylygy berilmeginiň ýygyny ýurdun dürli sebäplerine mejburi paýta ýygymynyň güýçlenmegi barada habarlaryň ýygymlaşmagy bilen sentýabryň ortalaryna döwlet idara karhanalarynyň işgärleriniň ýygym işlerine çekilmegi Lewap welaýatyna bölekleýin. Mara welaýatyna dolu togtadyldy. Ýöne sentýabryň ahyryna Lewap welaýatyna büdjet işgärleri gaýtadan paýta möwsümine çekilip başlandy. Mara welaýatyna bolsa mejburi kampaniýalar boýunça girdilen gadaganlyk öz güýjünde galdy. Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedow 9-njy oktýabrda welaýat häkimleri we ýokary derejeli oba hojalyk resmiýetleri bilen iş maslahatyny geçirip paýta hasylynyň bellänen möhletde ýetkisiz ýygnalmagyny tapşyrdy. Türkmenistana şu ýyl 580 000 hektar meýdandan 1.250.000 tonna paýta hasylyny ýygnamak gödeginde tutulýar. İnsan hukuklaryny goraýjy guramalar ýurdun paýtaçylyk pudugyny mejburi zähmetden peýdalanmagyny ýergiderli tanqid edýärler. Türkmenistan dünýäde iň ýeri paýta öndürjü ýurtlaryň hatarynda galýar. Sowet häkimiýeti ýyllaryndan bäri ýurdun ekrançylyk meýdanlaryna paýta hasyly ösdürip ýetişdirilýär. Şol bir wagtda ýurdun çägine onlarça dokma senagat karhanalary hereket edýär. Mara welaýatynyň gowaça meýdanlaryna paýta ýygymyna gatnaşan ýygymçylar ujuýup töleglerden şikaýet edýän mahaly döwlet harit çygmal birjasy Türkmenistanyň öndürilen nak ýüpliginiň 1 kilogramynyň daşary ýurtda ýeşil toparlaryna 2 Abaşa dollarynyň satylýanyny habar berýär. Birjada 9-njy oktýabrda hasabalan sowdalaşyklara görä Birleşen Arap Emirlikleriniň ýeşil toparlary dokma senagat ministrliginden Türkmenistanyň öndürilen nak ýüpliginiň her kilogramyna 2 dollar töleg töläp umumy bahasy takminan 977 000 dollara barabar bolan paýta önümine satyn alypdyrlar. Ahal welaýatynyň onlarça ýaşaýjysy häkimiýetlere ýazýan arzalaryna kanaatlanarly jogap berilmeýändigini aýdýar. Bu şikaýetler sebitde häkimiýetlere arza ýazýan raýatlaryň gözgörteli köpelmeginiň arasynda ýüze çykýar. Bu arzalaryň köpelmegi bolsa ýurtda ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda ilatyň durmuş problemalarynyň ýetileşendigine işaret edýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 12-nji oktýabrda sebitden maglumat berdi. Soňky aýlarda owamyzyň onlarça ýaşaýjysy ýyllarça arda ýazdy. Adamlar ýazan ardalaryna kanagatlanarly netije jogap alyp bilmeýär. Hatda olar asla jogap alyp bilmeýärler. Käbir adamlar ardasyna jogap berilmän soň 3-4 ay garaşyp soňra ýene 3-4 ardany ýylydyna ýazyp uğradýarlar. Ýöne bu hem kömek etmeýär. Dip ahally bir ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Azatlykda gurrun edilýän raýatlaryň şahsiýetini anyklaýan maglumatlar şol sanda olaryň ýaşaýan etrapdyr owalarynyň takyk atlary bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Ýaşaýjylaryň sözlerine görä arzalarda esasan raýatlaryň ýygy-ýygydan duçar bolýan problemalary, bularyň ençeme aýlap käte ýyllar boýy çözülmezligi we olaryň çözülmegi üçin ýerli
häkimetleri eden arzalarının oňy netije bermeýändigi beýan edilýär. Bu problemalaryň arasynda raýatlaryň su, gaz, elektrik üpçünçligindäki bökdönçlükleri, howly jaýlary üçin döwletnama alyp bilmezligi, öz başlyk jaý almak üçin mellek yerleriniň bölünip berilmezligi we biometriki pasport almakdaky kynçylyklary bar. Şeýle-de köp raýat biometriki pasportlaryna daşary ýurda çykmazlyk üçin näçe ýyl deport goýulandygyny anyklaşdyrmagy hem soraýar diýip ahylly başga bir ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Belletek ýokurda agzalan problemalar barada azatlyk ýyllar boýu habar berip gelýär. Hususan da şu ýylyň başyndan bäri raýatlaryň biometriki pasport almakdaky kynçylyklary ýitileşdi. Şeýle-de soňky aýlarda türk häkimetleriniň bir kanun migrantlara garşy görüşini güýçlendirmeginiň arasynda müňlerçe türkmen raýaty Türkiýeden Türkmenistana deport edildi. Azatlyk Tomus aýlarynyň başyndan bäri ýurdun dürli sebitlerinde ýylatyň su, gaz we elektrik üpçünçligindäki problemalar barada hem habar berip gelýär. Raýatlar bu baradaky arzalaryny Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyna, Adalet ministrligine, Newit Gaz ministrligine, Oba hojallyk ministrligine ýazýarlar. Ýöne şolardan diňe Adalet ministrligi arzaňyz öwrenildi diýip jogap berýär diýsek ýalňyşmarys. Ýöne bu jogapda da problema çözülmeýär. Sebäbi onu raýatlardan ministrligiň ýerli edarasyna ýüz tutmak sorulýar. Ýöne ýerli edarada da seniň derdiňi diňlejek, arzaňy seretjek we onu kanagatlandyrjak işgär ýok. Dip ahylly ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyz ýaşaýjylaryň bu baradaky şikaýetleriniň ýurdun dürli künjeginde häkimetleri arda ýazýan raýatlaryň göz görteli köpelmeginiň arasynda ýüze çykýandygyna ünsü çekýär. Bu ýagda ýurtda ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda ýylatyň durmuş kynçylyklarynyň ýitileşendigine işaret edýär. Adamlar ýem çydap bilmän Aşgabatdaky merkezi edaralardan medet gözleýärler. Ýöne problema çözülmejek bolsa, ne ýerli edara arda ýazanyň, ne de merkezi edara arda ýazanyň peýdasy bar. Hakykatda şol problemalaryň 90% asla bolmaly däl. Olar bürokratik bökdönçlükler ýa-da häkimetleriň dilden beren görkezmeleri esasında döredilen emeli problemalardyr. Dip lewaply bir ýaşaýjy gurrun berdi.